Türkmenlerden aýtdyňmy? Bunlar menden gürleşenok. Men bilen gürleşenok. Ol at taryhat indi Türkmen halkynyň adyndan Türk halkyna bular indi bir maňa aýdýan ýörite Ankarada sergi etjek. Ähli halka görkezer ýaly açyk. Ha bu maly atlary ýok. Ýok bar. Bir şeydir barda. Bir de alıp da Ravi mi gelenler? Ya yağdattıran mı? Ya olmaz. Bolýar, malasy. Evet, aýdym aýtdyňyz. Kim aýdym? Tolgun aýdym aýdýan. Ýok, o pasolçyda. Tolgun da onda. Özümizden olsa ýokdur. Akyş, молодец, молодец. Gowy aýtdyň, ýöne biraz galdyrdyň muhamyny. Galdyramam, hiç bizden oldu aldy.